Ümre. Aleyküm oğlum. Hoş geldiniz. Ya men bir rada düşünemokta ene şu Germaniyadan var ha Türkmenistan'a senin maşini akıtıp oluyor ha o mu? Bunu ne pinle vapta nasıl vardı maşini tarıp olalım. Ben sonra düşünemem. Helal adam. Esselamu aleyküm. Kovmaya deyler, iyi yayınlar. Ve aleykümselam. Gova Allah'a şükür. Öyle ýagdaýlaryňyz gowmy? Ay, taliba canın sağlam. Şükür şükür özüň gowmy dost näle? Ay, da sonra çıkacak golyanay ben onu nememi. Bir video paylaştım daha o mu? Hawa. Orsetten urmaşenlik bilat oğlunun birinin ara pulunu bermen koyverttir. Aha. Indi ona mara açat koyo aydıp sunyalak bir yerliye türme vasılya. Atyalar on sunyalak istatya bamba sevilyalar mi? Bilem oğay dost men gyzykdan körämesem edi şu wagta barda bilgim ýok. Bratan men aýdaýym sana. Seni pul sizwa pelin golawna meni diripdirler. Ha sunyalak yok dem so oğlun ara bir hilek var. Yok. Yok. Ala ya on ya. Bir şey hiç çyrdy yok onlarda. Aslında doğru aýtdy. O sebäbi Murat Burgut bar. Ol pastaýany çekýär video. Maşynlar barada. Orsette'den de adam Orsette var ya Türkmenistan'da. Ha? Yo inni gelni şikayet ediyor diye on gelni ara şikayet ediyor diye sunyalak o an sosko yamay tray eýlen beýlen ertir näme gelmesen demetsek gittir de karoçy beýle geçýän soň ýyl kesilýär diye. Am bravo bara şas näme meýdi oğlum skenin ağzyna skenip. Sevme dost, sevme gayret et. Sevme. Ayar. O derece yetirelerde canağım sevme. Ya bilýärne ýöne bärde aýallar maşgalalar zatlar serediýe efire şoň üçin maňa soň aýtýarlar näme sevýäňiz zat diýip. Gayret edin sevme onuň haýşy. Davlenýe şo derece çok da var. Nerwi ýaman bilýän bratça, menem nerwim ýaman. Näme etjek? Sabırlyk bilen giň bolmaly. Hajiň balagy ýalak. Plan hacı däl ýöne. Naturalny hacı. Betoğlan geň däl. Ýok zatlar bar etýän ýurdumuz bar. Ayran aydan waň durup bolýan atrana. Ay borlaysa manza turmaýan şoň bir köpçülik bolýar diýen sonra. Sen adam çalış geler dost. Şu an istedim adamı. Benim şu an sordum ya şu. Ay bolýar da. Ya şun gelmem hali dün gelince bura dün kim başarda oturamdı? Arkadaşım, men hanım. Ol gelince dün Sapar mikrofonu eline alıp geltirler. Ve aleykümselam. Aleykümselam. Go elhamdülillah. Siz näle gowmusunuz? Janyňyz tam otursaňyz hamam. Ay bolja Hudaýa şükür ştaýda bara bir zat aýtmana gerdim da men videoda çekdim ýöne bu birazajyk lew accountym bolan soň şundan geldim. Awa. Ine şu wagt Gurban bayramy ýakynnak gelýär. Her kim ştaý gelip diýär-de näme üçin öz hakyny ýurdun içine oturup talap edip bilen oklar. Men şoňa haýran galýan. Gurleseler, agzlar, narsalar hemme kimine köçäýär, taksi tutup taksa minýän, taksisler hem gurleýän näme üçin talap eden ok. Ine Gurbanlyk ýetip gelýär. Öň 700 manatlyk mallar ine şu wagt 2500 manada galyp otyr. Şu 700 manatlyk mallar. Daşary ýurtlarda näme üçin bayramçylyk ýakynnak gelenne skit getýärler. 30-40% skit getýärler produktlarda, eşiklerde. Näme üçin Türkmenistanyny eden oklar şon. Sana aýmal jaga adam garly Türkmenistanyň içinde. Sana aýmal jaga adam garly. Köpüsi daşary ýurtda, ine daşary ýurt, ine mysal üçin bir maşgalada erkek dogany ýa kakasy ýa ejesi daşary ýurtda işläp ýören bolsa şolar mal alyp soýup gurbanlyk edip bilýärler. Daşary ýurtda garnaşyň ýok bolsa, ikeliň burnuňa sokup oturmaly, 2500 manat berip mal satyn almana hiç kimiň ýagdaýy ýok. Näme üçin şonu çykyp hiç kim aýdanok?
Näme üçin gorkýarlar, näme üçin ştaýyk gelip aýtýarlar da uçeskowy beýle. Aýdyň, hiç kim islat eden ok. Näme edilse-de maňlaryňyzdakyny görersiňiz da aýtmaly, goýmaly. Ine men Türkmenistanyň içinde. Hawa 2 ýyldan bäri görüşip gelýär. 2 ýyldan bäri Talip dogan seden bilýär. Nur doganan bilýär. Men nemämi Hudaýa şükür eliňe ýetdiginden kömek etýäňiz ýöne käbir kömek etýändiňizi taýlap bilen zok. Sizden kömek alýarlar da soňa mara başga bir nemeler duşa bolýan. Sizi ýamanlap başlaýarlar. Olar ýaly men bilemek. Ine maňa da hüjüm etdiler, çağırdylar. Menem aýtdym, han yekäň diýdim, şu men ýaşap oturan yerimden yekejaň maňa elde giriň diýdim. Şu görelýiň diýdim, şu ýaşap oturan jaýymdan siz meni çykaryň diýdim. Onsoň men başgaça oýun görkezäryn diýdim. Näme bilýän bolsaňyzam inha men diýdim. Ine de aýalmas diňe siz diýdim, şular ýaly ejid aýalmaşgala güýçüňiz ýetýärmi diýdim. 4-5 tanak awur bolup daşyma geçip gygyrdylar. Ýöne elde girip bilmediler. O situasiýany Nur dogan bilýär. Sağ bolsun arkamda durdy. Ýöne 2 ýyldan bäri görüşip gelip otyryn. 2 ýyldan bäri çykalga tapamok. 2 ýyldan bäri kösenýän. Ine mysal üçin jaýlar 4.000 manat, 5.000 manat. Näme esasyna 4.000 manat, 5.000 manat. Arendada näme üçin? Näme suw gymmatmy, gaz gymmatmy? Näme gymmat? Özlerem diýerler ine barýanda jaý görmäne eýesi diýär. Wa ýeközüň ýaşa, hiç kim ýanyňa gelmesin, hiç kimi alma. Vilayatdan adam işlemäne gelip 2.000 manada aýlyk berýärler. Ýöne marketde uboşça bolup işlese 2.000 manat aýlyk berýärler. Şu 2.000 manat bilen adam 4.000 manat jaý pul tölemeli. Nirede ba olar ýalaklar? Nirede ba olar ýalaklar? Näme üçin şo zatlar hakda gurlaňdyk, aýdandyk. Näme esasyna 4.000 manat, 5.000 manat arenda jaýlar. Ine biz ýalak pahyyrlar yekece bir opşytdan yekece komnat berselerem men ırza. Yekece opşyt komnat berseler men ırza. Ýaşajak, gitjek ýurdumdan. Dogrumy aýdaýyn, ýurdumyz hawa parahat. Uruş yok, dawa yok. Başka yurtlar görýär. Ana Orsiýet, Ukraina uruşup, gyrlyşyp ýörler. Ýöne iş yok. Pul yok. Pulsuzluk, gedaýçylyk. Hawa onsoň diýerler biziň türkmen gelin jelep bolýar. Ya daşary ýurda çykýarlar da daşary ýurduň adamlaryna durmuşa çykýar. Hawa. Ýöne men wyjdanym çatanok, menem jelep boljak häzir. Wyjdanym çatanok. Erkeň aşaňa giyirip pul alyp da 3-nji grupa invalidin hamen. Ine men 3-nji grupa invalid. Yekece oglum ma içimde örlü diýip çykarlan kellejigi suýugna ýa. Daşyk bor ırdy bilen ok 5-nji klass okuýar. Daşyk bor ırdy bilen ok kitap okap bilen ok. Ine men maçadinoçka bolup gitýän ýollaşym ýok boldy. 3 aýlyk göwreli wagtym ýok boldy. Ine jaýym ýok. Ine men ine diýdim da şo wagt. Meni çağıranlarına, polisiýa müdürlüğe çağıranlarına, sen näme video goýup çekdiň de näme gazandyň diýdi. Ay siz gazandym, siz gördüňiz, kömek ediň de maňa diýdim. Gaýrat ediň, kömek ediň, iş tap beriň diýdim. Bir ýaşar ýaljak, bir komnatçyk opşyt beriň diýdim. Sen näme aýallygynymmy saňa kömek eder ýalak diýerler. Sen kim maňa diýerler. Yok man ýa olaň aýallygyny bolmaly, ýa olaň bir zat iltesigi bolmaly, şonna kömek et diýerler. Näme galanam gezip ýör, ýaşap ýörler, hiçsem күntüçülük eden ok. Şeýlemi? Görüp ýör. Kim күntüçülük etýär, kim näme etýär, görüp ýör. Sağ olun goşulanyňyz üçin men tanadym kimdiňi. DJ bolýanda adam bar, şu elitkalarda atlar gurulýar, şol jaýlary şo bir adamlar alýar. Garyp halyk. Yarıwsuzlara, mätäşlere paýlanylan. Bari bir adama teretýän on 6 sanat jaýy var Aşgabatyň içinde. 6 sanat jaýy var. Birine ýaşap ber, 5-ne arenda berip işläni ogam gülle medenýalak ýaşap ber. Ine bir ýalak pahyr opşydal bilen ok.
Ýöne prosto ýekece komnat 4 diývar opşyt berin men ýaşajak. Gitjek ýurdumdan. İyice men tapyan ýaşajak men. Ine geçen ýyl biri geldi maňa. Sen nidi halal ýol bilen erkek oglan. Halal ýol bilen Menin hiç kam efiriniz azın gelince. Halal ýol bilen hiç sat gazanyp bilmeýän diýdi. Menem ha näme etmeli onna diýsem, erterir bilen sagat 7-de tur diýdi. Men saňa diýdi, "Nirden pul gelýäni görkezjek" diýdi. Menem, "Ha nire gitjek bolýan men diýdim moly. Agentsta var bilet berilýän. Ol mentler bilen bile işleýän eken, şota git diýdi. Sen men bilen telefonna gürleşýän ýalak bolup durýan diýdi. Maňa plan ýere bilet alyp bernäm, onu bilete garaşyp duran pakyrlaram diýdi. Sen ýanyňa gelýär diýdi. Ay maňa da alyrdyp beräýär, şo gürleşip duranyňa diýýär bolýan diýdi. Ay garat her kimden 5.000, 7.000, 6.000, 10.000 pul ýygnaýan diýdi. 20-30 000 manat pul ýygnaýan da diýdi. Sen gaýtýan pul alýan-da menem şo adamlaryň ýanyna durýan diýdi. Onu agentsta açylýaram bolýan. Bu gapsyndan ýer. Häzir tuvalýada girip geleýin diýip, o gapsyndan hem çykyp gaýtýan men diýdi. Menem aýtdym men onu ýalaklat etmeýän diýdim. Maňa gerek gel onu ýalaklat. Birini gıynanan zady gerek gel diýdim. Polisiýa tutýaram bolýan. Şoňa alakyny polisiýa tutýaram bolýan. Polisiýa bermesin berýär-de sypyk gaýtýar ol oglan. 2021-nji ýyldan bäri men şeýdip pul gazanýan, şeýdip ýaşaýan, günne diýe 10.000, 15.000 manat pul soýan men niýe? Ýöne biziň wyjdanymyz çatanok beýdip pul gazanmana. Inni gaýnap başlady. Mene gurbanlyk. Ine 700 manatlyk mallar 2500 manatdan satylýar. Şolar ýalak talip dogan ýagdaýlar. Sağ olun, Allah razı bolsun. Minnettar. Ben düşünýän hemme zada. Bu aýtyp otyna. 2 ýyldan bäri diýsim sykyk gelýän. 2 ine çağaçygym, oğulcugum eýdip beýdip birazajyk pul topladym. Azajyk olam $300. Üstünden bir zat edip prosent alarına diýip bolýan. Ine pasportyny, zagran pasportyny düzedip bilenmok. Zagran pasport näme üçin? Düzetmäne barýan 16 ýaşamadyk çaga ýaşaýan ýerinden hat getirdiýär. Meňem ýaşaýan ýerimi propiskadan suwduň üstünden çykardylar diýerler. Hat almana barýan. Men nerden hat almaly? Ine çaga häzir 5 ýyldan 16 ýaşaýan men çagama pasport nereden almaly diýsem, onu diýär suwd bilen çözülýär. Suwda barýanymyň men maňa bildirýän ýeriň ýok diýär. Men seni propiskadan çykardym diýär. 6 aýlap sen marda görünmänsiň diýär. Men sen propiskadan çykardym diýär. A men Aşgabatda 4 gyllyk oturda men çagam uçatda dur. Men nädip men o marda görünmeli? Garap gaýnap durun 2 ýyldan bäri şu ýagdaýyma 2 ýyldan bäri çykalga tapyp bilemok. Hiç çilek ýagdaýda çykalga tapamok. Nire ýüz tutjagman bilemok. Hemme ýeri hatam ýazyp gördüm. Zadym edip gördüm. Näme şoňady? Barwam gördüm adalet köşküne. Hiç hileki peýda çykmady. Ýöne uçuska boýlar hüjüm edip başlady. Onu ýekejäň elläň diýdim. Men elimde diňe çağajygym galy diýdim. Aglyňda fıçar diýdim göni. Ýekejek gelip göräýsin golaýma. Allah razı bolsun. Wara şey edip çykyp aýdýan bolýan. Sen köp erkekden hem erkek o erkek ýaly. Malades gençe. Türkmenistan'ım için not. Efirden son men liçkama nomeryny ýazar gençe kym bolmasam. Men biraz elmen gelmedi. Näme üçin ýazmaly men? Näme üçin men nomerymy ýazmaly? Kim sen? Men üstünden edäl. Men üstünden edäl. Çeresibäden şeýdäň çeresibäden. Üstünden edäl. Nemet beýne çeresibäden. Dogry maýdaýyn talip dogry maýdaýyn. Ine jaý gözlemde çağa lisen wara hiç kim alas genom prosto komnat nima edecek bollum men manada ha. Gözleýän bolyn barýan bolyn bir ýerik barýan 9-dan soň nahar bisirmeler. Kirmasini 2 hepdeden bir ýerde ullanıp bolýar diýerler. Ha, oňalyk zat bolmada men pul töläp otyrkam. Onu çydamam şu wagt dogry maýdaýyn şo arada da maýdypdym. Geçen ýyl şu waka boldy. 5.000 manat aýda töläp otyr. Zordan töleýän, fewda etýän, jygyrlykdan jorap alyp satýan, içkeş alyp satýan, 5 manatdan alyp 10 manatdan satýan, şeýdip bunumy görýän, şeýdip men pul ýygnaýan, şeýdip men çağajygyma seretýän. Haramlyk edemok ýöne hemme toplan pulumy
Caya geçirýän menini ýadadım. Ine 3000 manada, 4000 manada jaýlar görýän bolyn, ne ärim ýok diýen bolyn, häzir kuntu bolayma diýip beren oklar, köp berde beren oklar jay. Men gaty ýadadım halis ştaýma geldi. Inni ýöne ýekece bir maňa bir zat etsinne, ýekece bir maňa deýsinne, onsoň ara men özüm aşyp gider, ýöne şu ýurdy goýmaýan men. Şu ýurdumdan gowurýan paraha tawa ýaşasym gelýär. Biziň ýurdumyz gowy. Ýöne adamlary ine ýokardaky oturanlar tereden oklar aşagdakylara. Gelince senden bir zat olacak. Ne? Soran. Sene şu wagt men sana efire çıkıp talip ma kömek etdi, ya Nur ma kömek etdi diýip bir sana aýtdyk mı? Şey diýip aýtyp efire çıkıp aýdaý şonu zat diýip. Yok, hiç kim aydanok. Bana hiç kim aydanok. Prosto ýöne näme üçin Bana diýen hiç bilýän kim mi? aydanok. Men özüm aýtdýan. Yo näme üçin aýtýan şonu bilýän mi sebäbi? Bular çıkıp töhmet etýärler diýe, talip diýe birini kömek etseň efire çıkıp talibe gürlet diýerler diýe. Haramzadalar, görýipçilik haramzadalar. Yok, meni hiç kim gürledenok. Men bu efiri, talibiňem efirini, Nuranyň efirini men seredip gelen 2 ýylyň içinde bir çıkıp bir ideýa diýmezmi ka şu jaýsyzlar hakda bir ideýa tapmazmy kam diýip gelýän, dinleýän hiç ýyleki men çıka menem mara tupoy adam da menem mara ýokary 2 tane ýokary bilimli derece ama diplomum kömek edin maňa diýdim şota 4 tane awustola elini urup bir bara gyýrýarlar maňa. Men diýdim men diplomum ma kömek edin maňa men işlejek diýdim men pul gazanjak diýdim. Okak geldim diýdim şota aýda okudum daşar ýurtda okak geldim 2 diplomuma kömek edin diýsem ýok. Gaýtam sen men aýarlaganymmy sen kim men sana kömek ederýärler diýerler. Haramzadalar. Maral hoş geldin Maral. Salam goýma. Waleykümselam goýmalar. Sen üstüm ağlayanman bilmem neden mesariýa edir deňrak bolýan. Hökümeti ýa-ni asakda düýünden bäri gurlap öwgötüren adamlar bar ya, olar gurlap haly bilen oklar. Bir gaýrada bolar o. Bir gaýratlar. Adamlar seýdip ölüp gitmelmike. Haramzadalar, düzelmediler. 10 ýyl 10 meşil jaýy oçuradyr, jaý berilene, ondan aňarda näme çek tawaň bilen deň bilen gaýmasa? Şonu diýänle menene ipoteka alja kollumon, ipotekaň gyzyklanymon öňünden 30-40% geçirmeli. Mysal üçin jaý $30,000 bolsa, şol wara sen ipotekaň öňüne seni töleýän jaňyja $45-50,000 düşüp gitýär. Bankam sana şeýle pul beren, bankam kralada pul bermeli, ona hemme bank beren, ona adamsyn tapmaly. Bular yüzüne barik kanunu ise me bankana kredit ise o da başka vurur. Hava gurlayar adamlar ne mislemel adamlar sonra bir çıkıp cevap verse de bizim yurdumuza uçacak hava çağalar bilen arkayın yaşayacak yurdumuza yamallayacak vatanım tatacak gelip adamlar diye halkı tatýaňyz, ýurdu tatýaňyz diye. Ýurdu tatsaň bolýan zatlar aýtsaň, bolmaýan zatlar aýdamda adamlar niras gitmeli. Haramzada bir topar. Dinleýän bolsa Hudaýdan kulaklar aksyn haramzadalar. Volk, mikrofonuny açyk Volk. Talip, talip. Volk, aşkol, gomy dost, näle? Ay, sorama sen ha. Yetiyen. Öyle. Azıcık mı Bomsuz olsa diye bomsluň, o da ölürsün diye. Öwüz perli diye mi, näme diye mi? Sen öl Hudaýym. Bolýasy ýokmy? Bir gaýrat. Sen şu tak çıkıp gürledin de şular yetik o şulara var, şular yetik şul. Sonra gurlasınlar bir gaýratlar, sonra gurlap galsyňlar, gurlasaňam seni ýygnaýarlar, sana gelip azar berýärler, o ne türkmen adama azar berýär,
Oh. Deme, sen de var, gayret var, sulur yani. Eğer Türkmenistan devleti şu ayal marskaları seyredip bilmeyen varsa sen öyle font aç. Ama solurdu. Ni bir sana uğradılı. Talip olur, prezident başarmayan dela var. talip elinden geleni et ya. Nurana bilen talip Hudaýa şükür. Gatirmet ýagdaýda köçede galýadym çağajygym bilen. Gatirmet ýagdaýda kömek etdiler Hudaýa bin şükür. Ýaksam türküm taýýardygyny aýtýan. Ýöne prezident gerekmeli şu dağlara. Bizim prezidentimiz nerede? Ya ol ölendir de. Ölü. Ol baba ravaz teresin. Yani yıkıcı bir zatlar. Yıkıcı haşim. Beni de kansadın. Daha şu ayarda onun bunu bir fonda çalayım. Oğlum. Bizim Ali eğer o pider onu etmeyen olsa bağışlamayın olayım. Ben ne mi diyeyim nare? Gözüm yaşlı ağlayım tutuyor o. Ağam, men vara efil TikTok'ta zaten paylaşamak. Men vara bilin yani her ayda adamın 3-4 tane adama bir yarıwsuzlara zatlara haýyş edip oňa muňa kömek urady. O tirso pastayan urady. Ya beni hiç açan Türkmenistan'a ýatdan çykarmam. Men üçin ilkinji Türkmenistan. Gıygırma celep diýene haýkyr, gıygırma celep de celep sen ejekdir. Celep sen ejek bolan Bunlar doğruyan aýtsaň şey diýerler. Asıl burlap ýöne. Asan hökümet çeýsi, pul beren okmy bir terazymyz okmy diýmek. Yine şu Türkmenistan'ın içinde erkek adamlardan kapsın kalkıp bara kömek soruyordu. Kömek edeydi, oğul karıp veray. Prosent olsa da veray çağama dermana pul verip. Caysız galyp ötün, gayrat et diyen olun. Vay men sen haçanın ver gowurp gördüm. Bir gedecik men bilen bolonsoň men sana şeýle berjek diýerler. Yine yurdun içinde erkekler şey diýerler. Candoğun, men gözüm ýaş sen dinläp oturýarym. Ýöne meni ýaman utançlary, meni erkek bolup şu zatlary eşitmek de bu da men üçin utanç. Ya erkek doğan haýten gürleýän şuway görmedim ha. Ýokarky talyp şol ýokarky duran kimay ady näme şam? Näme şu atdylar? Batyr men adım. Batyr. Om ýaşma ama om tapla. Awo. Gowular may bir aýaly onuň aglat dursa, niresi gowular ay? Men şu atşawarda ýeri oturna. Sen bu aýarlaganyň nalaýanyny sen nemetmen, negden aýarlaganyň nalaýada? Aýdy bilen ok. Köp kişi şey dip çıkıp Gurlap bilen ok, korkup gelýärler. Korkmalar, aýtmaly. Biri gelip ellek görsünler meni, biri gelip ellek görsünler. Gün vara pasorsy olan kapsyndan men çykyş edip edişmäderim. Gelip pokurdum, kesäýsinler ondan şu taýda duran yerimde. Yo, bolýa, adres versene ki ýa-da surat versene kim sana elinde ýan olsa. Ondan olur öýünden gaçyp beran edermen. Ýekide bir zat bar. Ýöne näme üçin bunça biz böyle közenip ýörsek? Men düşünmem, prosto. Başymyzdaky oturanlar sebäbi közen ýazar. Ya Wankter ýa-da nämedir? Ya karsete karsol. Sen bir aýdaýynmy? Bir aýdaýynmy? Gyzar bara sana dol atjak geçmäär dozun. Во-первых, sana birinçiden ikinciden niýede otlap furasyn, niýede çöreýsin, sana dozun nere bura tok aýtmak. Maňa diýänmi? Ya kime diýän? Yo sana diýen. Sen şu gyzar niýede dinle, atçat vermek doğrusun değil mi? Sen ayarla onun yani bir. Sen kim nerede doğrusun? Oturan birsin de sen bana diyen şu atçat vermek doğrusun nerede? Doğru. Bana atçat vermek yok manal. Men nestan ayarla onun şöyle kötü bir. Sen nemen gurur ettiğine şort bile.
Diline seret dinle. Hadi afiye uşman, bir mınçık. Sen diyen sözüm. Yanlış düşündün mü? Bir. Sen uçmak gerek ha. Yok. Sen var ya, Yanlış düşünüyorsun. ne doğru düşündün. Tebebi Yaşuli'nin guruluyuşu, sana belki grubu gelip, senin o gurulayan adından başka mani çıkartın. Yaşuli, o mani da içecek kolya. Kömü içecek kolya deyip soruyor. Senin ona, şöyle da etken. Ne doğru düşündün. Ha, bol. Doğru yani orada beni başlatın. Bolya. Yok, bol düşündüm ha. Öyle ki akıl verenler var talayıp. Akıl vermesinler o. Akıl kellesinler, eğilsinler, saklasınlar. Oğlum ne çağırdım dediler yurdun içine gel burlan gibi. Ne yurdun içinde men yala burlaya da bir o ne mi biliyana. Yurdun içinde bir burlaya otur men burladım ne mi biliyana. Adamlar açana seni bir korkup ben çağırmayacağım. Yurdum. Adamlar beydi açana seni. Yine bile çıkıp tapıp versinler de yine bir giden adam 5 derler sana adam otur. Yine cahit yekece komnot opşit men vara kvartira da diyem o elit kada diyem yekece komnot opşit bize bersin bana yine lişne men özüm haktaydı yine yekece komnot opşit bana berilsin bana başka hisat gerek ya icevse men tapyan yekece komnot opşit kvartira hakta ayarlawan men maramen ayarlawan men anyala opşidam demedim hatta padval ver üstü aşağı yapıp bir kapısını kulplap girip çıkaryalı yer ver dedim. Ayarlawan men sana ne değil mi? Şamrat Recepov. Maral bir buçuk dinle. Bu Bekir. Var ben size Astana adam var. Tamam mı? Hemmeti 10 dolardan oklayını da sana cay veriyorlar. Eğer Türkmenistan şoloryan gidaraz yurt olsa sana cay verip bilmedik olsa sen dinleyip oturanlar 10 dolardan oklayını menin şu kararı geldi menin video çekip önümde de 3 litrlik banka koyup gayret dedim dogonlar eliniz $1 kara okprosonuda men caylı olayım deyip inni şeydi oturaymasam inni men utanmasalarım seyretsin yok oradakılar. Yine Ayça Kolyan'da adım Şamrat Recepov. Şamma yegen. Sen gidiyen ol Kitrovka'daki Aymurat imamın cay alıp berýän zekadından. Ol adama zekadyna mehtiýaçlygy ýok. Hemme adı bar cayy. Ya bunu ne cay tapyr. Ana sana şu wagt zekat bermäne adam tapyldy. Bu Bekir. Ana kömek ödün. Alıp beriň cayny, hem halkdan aldyňyz şonça milliard. İşläp tap ölü diýä. Vay bu şirkandan işlep tapıp alınmay. Aşaktaklara ünsversen kellen ağırar. Olara ünsverme postostaydı aytmal rahatlan. Ayt erti kim kapıyın kakya gör. Erti palibon kapıyın kakyalar kapıyın katman oturmaya bular. Utonmanam kakyalar nemçün gelin. Nemçün şöyle efire giriyen deyip utonman sonra veya. Sen şöyle efirde neme gurlayanın eşkere. Sen kapıyın kakıp ayarlığın sonra mehtiyacekenin bağışlan gelmeyin dinleyin kim dinlemedi diyen ok. Yok gülüm dinlemeni çağıranlarla ne ettiler ha bana can ettiler ha. Sen plan yere gel gitmeli benim olya ne için normallik mayt diyen olayın aydan ok. Benim aytdım ne için o taylarık men barmalığımı bilmeyen yerime men barmayan bir tapar trupkan yüzüne koydum. 3. tapar canaydım ayttı. Men neydi? Näme diýdi? Artybyň adyna men Din Muhammed diýdi. Men gitmeli. Sene gitmeli. Goýan wijaň üçin diýdi. Menem aýtdym, barjak gelay. Näme bilýän diýdim. Sen ma paveska urat diýdim. Paveskadan soň barasym ýerde barar diýdim molen. Näme diýä? Men biz sana kömek etjek bolýar. Üýşüp diýip çağırdylar meni. Haram zadalar. Ana mene özüm çağırmadılar. Menem yurtda gurladım. Kakam çağırtdırlar. Ana men haberim yok näme diýenlerine. Sonra ondan diýip soraýan. Allah'ım menem seni alken kösönnüm. Barmadyk gatýym ýok. Çağırdylar. Bardym molen 4-5 tane awur bolup taşmaga geçip bir güýgürýärler. Senin nefesin ana näme yurtdaşynaky watan dönükleri diýä da sedip diýä YouTube'a çykarýarlar näme etýärler diýdi menem aýtdym men olara jogap berem ok diýdim men özüme jogap berýän diýdim
Ona men kesim zaten dimelekinin de ayarlan men kesim zap sediptir tamam ediptir yalan da zap sediptir. Ya men yalanı şurlar. Aytdım men kömek edin bana dedim. Diýip oturna bana kömek edin dedim. Mene diplomam ma dedim. Jaýsız garlym dedim. Gaýrat dedim. Kömek edin bana dedim. Sen kim diýe? Sen kim diýe? Sen men ayarlagynym men sana kömek ederim. Tamam. Sonya serep. Barmyk çykmaý şuna maslahat bereyim. Barmyk ayarlagyň Sonya çağırar. Hadi dost. Haydi ver, Sen şeydip çağırarlar bolýan, şeydip para var özüne. Elindäki telefonlary, iňsonky iPhone, eşikleri iňsonkydan geýinen, iňsonky maşyny minýärler. Hökümet sana aýlyk berýär, sen şol aýlyk bilen şu zatlar näde berýän diýip özüne tarag berýän bolýan. Gurlemen oturýar, men häkime tarag berdim. Sen kim diýe? Sen kim diýäň? Men o para berdim. Sen kim diýe? Atçot berer ýalar. Kullanýan telefonma atçot berer ýalar. Sen kim diýerler maňa? Senem diýmeli, men şoňal maňa diýende men etlep guçuma sokaýdym ýöne men sen soragyma jogap bermeýän. Haçan sen men soragyma jogap berersiň, menem sana jogap berer. Senem raýat, menem raýat. O kim maňa beýdiýär ýalar? Oňa wezipesini sana beýdi kuruluşmak üçin beren oklara. Oňa wezipen şeýdi kuruluşmak üçin beripdirlermi? Oňa näme sen öz wezipeňde oturup illerden pul alyp iPhone alyp beripdirlermi? Insan kumaşy turdyp beripdirlermi? Din Muhammed diýýän trapka men şaýda ýen eşitmezmi ka? Kim jaňa diýär özünden ulrak ýekaja bir jaňa diýär bolýan. Ayarlagan o ýaly jaňa tirmellerliýe başga da bilen o. Boş muhur, hiç de adam edebilen oğul. Men bak gördüm onun yanına. Başka bir problemi oyunca. Edebilen de adı yok. Ärim yok mu gıyziya? Ärim olsa men şey edip görjek mi? Ärim öllü deyip men başta gurulap başlamda gurulödüm. Dalba yok yibanı biläçik. Kapa söwünür ýalardan maňa. Yo, aşağı okuma bak. Şu telefonun ýerinde gurulur. Bular okasan boş näme dogryň aýdýan bolýan. Bulan götürüp näme ýazjany leno. Ine iki yıllanları ağla oturun. Ine çağırıcı 10 milyasa sen çağırdı 10 milyasa ya. Türkmenistan'da ola erin elin atan gayna kan ol işlendi de üyalp bolon o Türkmenistan'da. Dine haramlık etmeli, ya etmeli, ya çelepçilik etmeli. Dollu halal yol bilen irden 9'da gidip akşam altaçeni işlep cay alıp bolonok. Bolonok. O koçotay. Bolonok. Aliyanam gurlaytın ştayda bolonok. Ne için oturuyor ya adamlar men düşünemek ne çetancaya çıllı. Bir ne de mal bolonok. Braliyan on sap. Braliyan ona mal kvartrant veriyor. Ya kadişin yalak. Menem iki çağam bilen kvartrant cay oldu. Çağalı volkan alanaktık. İnsanına Allah girdim. Çağamım yok dedim. Özümüm telefetçi şunyal. Yanımda da iki tane aktif. O vurgullarım velayetli olun. Onlara bak şey beren oklar velayetten diyor. Yo vilayetin adamları Hudaý saklan o Afrikadan gelip düşenýärler berdi Aşgabatda. O Turkiýadan firma gelip firma açýarlar onu şolaň eline Türkleň eline Türkmen pasportdan berýärler, propiska durup berýärler. Nesiýip edenden. Neme arkadaş şäher barada mesele maýdalyň. Näçe müň sana adamlyk jaý var şu taýda. Diňe 4 sana adam ýaşaýar. Galynlar boş dur. Entämäde Aşgabat sisi gurjak bolýarlar. O jaýyn tak dolaran oklar. Halk jaýyty kösenýär, jaý beren oklar, mätäşlere, yara usullary, invalidlere ana arada gelince girdi. Çağalary invalid bilen. Aýtdy şolam bizem jaý alyp bilen ok diýär. Kim alýar şu jaýlary? Diňe hökümetde işleýän adamlar alýar. Başga alýan adam ýok. Şol adamlar alýar jaýlary. Aýtdyana käbir adamlara seretdiň 5 alpdan jaý bar. Yo, ayarlagan men häkimlikde gorjyla sorag berýän bu jaýlar nirede diýem de maňa näme diýem. O jaýlar teleke çugurýar diýär. Ol häkimlige hiç il değişillerle. Ol islen adamsyny takyp bilýär diýär. Anam ine şumat näme gurulup otur. Gurtlu da jaý gurulup otur. Men diýdim şol mätäşlere gurulýarmy diýsen öý ýykanlara gurulýar diýär. Onlar tynçtap barın. Yarsyny öý ýykalanlara beripdir. Men diýen öý baň, öýün ýykyp öý bermän, öý ýok, öý bermenler. Oturunyň öýün ýykman. Oturunyň öýün ýykman, öý ýok, öý bermenler. O gurulýan jaýlara mal öý ýykylýana berse adamlar nirde ýaşamaly?
Garaçlar ýalak ýagdaýlar ne Türkmenistanyň içinde bolup geçýän ýagdaýlar. O daşary ýurda gelýän mene hawa ally pasporty 5 ýyl bitti. Pasportyň dolýa barýan Türkmenistana ertirenden migrasiýa seni goýberenok. Näçe goýberenok? Aýdanok. Sebäbini näme etmeli? 2 ýyl işlän puluny tanap migrasiýa bermeli. Nerede oynayal hegillik var? Näme üçin migrasiýa hiç kim feredenok? Diňe gelýän gidýärler limit $2000 agzlar öwrenip dur. Ýöne alýa $2000 näme üçin bir halka bolsun ýenok. Adamlar diýe vizasyz geldi 5 ýyl deport basýar. Sen jerimet bir gedip, 2 gedip, 3-nji gedip deport bas halka sen bolýan bolsaň kömek etdi. O migrasiýa alýa edenne doýtur islese islemese gidýän gidemok. Normalny jogap berenok, raýat bilen gurlaşanok, pasport wagtyna berenok. Adamlar näme etmeli onu? O iş bermese arkadan jay berilýär. 5 näçe diýdi? 5 milyard diýe. Daşary ýurda gitmeliler. Adyňa kirdi daçya. O puly ne edip üzmeli adamlar. Ya diye 2 ýyllyk diye bilmeýinden jay bereýin diye. 2 ýyllyk menem kelläň işleýän bergen soraňy diýen. Sen aýtan sorak bermelem diýen 2 ýylda ne edip üzjok diýip. Ha, soňra jogap berse de 1-2 ýylda ne edip üzjok sen bilmeýini. Olama 2 milyard. 2000 manat bilen üst bolýan käsmeni hemme darada 2000 manat beren oga 1000